Türkmenistanyň hal önümlerini nädip satyn almaly we ýanyň bilen alyp gitmeli? Türkmenistanyň bolýan daşary ýurtly mehmanlarda hal önümlerini gymmatly sowgat hökmüni resmi taýdan satyn almagy we öz ýurtlaryna ýadygarlyk hökmüni alyp gitmäge mümkinçilik bar. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda dokulan wagtyndan bäri 50 ýyldan geçmedik hal önümlerini ýurtdan alyp gitmäge ruhsat berilýär. Haryt satyn alynan mahaly müştere hökman suratda tölew çegi we harydyň hakykylygyny tasdiklaýan şahadatnama berilýär. Bu bolsa önümüň hiline we bökdönçsiz eksport edilmegine awtomatik usulla kepillik berýär. Dukan resmi namalary bolan ýagdaýynda Aşgabatyň halkara howa menziline ýa-da gowy ýer serhet geçiş ýerlerine gözegçilikden geçmek diňe bir resmi amala öwrilýär. Fizik şahslardan hal önümlerini ýurtdan alyp gidenler üçin gümrük ýygymy alınmaýar. Ýolagçy diňe halyny gümrük deklarasiýasyna girizmeli. Ony gözegçilere açyk görnüşde we dukandan berilen şahadatnamany çek bilen bilelikde görkezmeli. Türkmenistanyň käbir ýürüteleşdirilen dukanlar dünýäniň islenlik künjegini halkara eltip bermek hyzmatyny hem amala aşyrýarlar. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.